Жаңы басаныңыз için sağ olun. Sizin жаңы basmanız biz için juda berurdur. Eger siz şu hocalıktan bolsaňyz, bir gedek basın. Mehman bolsaňyz, iki gedek basın. Eliňiz produktly bolsa bir gedek basın. Ýanyňyz mehmanlyk bilen bolsaňyz, iki gedek basın. Gynansak da sizin eliňizde produkto ýok. Sizin eliňiz boş. Eliňiz boş diýen. Iň olmanyny çürük guralaymaly keniňizde. Basyp almaly zat ýok. Şu bu sizin taňryýan.